Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve seyyidil murselin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Muhterem musulman doganlar, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allah Taalanyň fazly ihsany boldy, ýene bir syry bir mejlisi dinide inşallah şereket etdi. Öz bir merasimi dini we akaid we amali dini hakynda gürrüň etmeklige. Umyt ki Allah Taala bu aýdyljak gürrüňi azy-kemi bilen hemmejegini öz fazly keremine salypda kabul etsin. We özümiziň we hanabadamyzyň we küllen jameýi ähli sünnet wel jemagatyň hidaýatyna sebep aýlandyrsyn. Ol bir mebhesi ki bu jelese has edip inşallah oň hakynda gürrüň etmeli boldy. Esli mowzugy jelese mesihiýet we ýehudiýeti emruzi. Bir mowzugy ki şu günki gün ummeti islamyň küllen her bir halatyndan musulmanlary kalplaryny, wujutlaryny, fikirlerini jerihedar edirdi. Mesihiýeti ki şu günki gün Arakda, Türkiýede, ýa Türkmenistanda, ýa hudy Afganystanyň özünde biz öz hemzeban türkmen musulman doganlarymyzyň üstüne enwa we aksam tarykadan näme edip durlar, tebligat edip durlar. We hatda beýlen-şeýlen hudy şu Türkmensähranyň özünde-de şeýle bir zatlar Hudaý saklasyn ýuwaş-ýuwaş piş gelip barýar. Mesihiýeti ki haýgatynda ummeti yslamyň duşmeni hunysy, ne tenha şu günki gün, belki az zamany ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem pygamberlige mebus boldy, ta kyýama kyýamat çenli şu ýehudy nesara haýgatynda ummet yslamyň duşmeni hunysy. O näme diýip ki Allah Taala Resulullah hitap aýtýar ki we len terza ankel ýehudu we len nesara hatta tettebi'a milletehum. Eý Resuly Huda hergiz senden we seniň ummatyňdan şu ýahuda nesara şu mesihiler we ýehudiler hergiz senden we seniň ummatyňdan razy bolmarlar ta madamyke sen şolaň dinine tabyg bolýançaň. Pes mesihiýetiň haýgaty we maksady şu tamamy tebligatyke şu günki gün kemez kem bişiz dwist zaban be enwaý muhtelef külli jahanyň üstünde we hody zabany farsy biziň zabany farsy maderimiz bilen Ki, kemez-kem onki däne şebekäň küllen ýola salypdyrdy internetiň içinde, hody keşweri yslamy eziziň özüsi näme edipdirler şular tebligat edip durlar. We şulaň şu zatlardan maksady tenha we tenha küllen yslam diýen ady küllen rişeken etmeklik maksatlary bar. Mesihiýet-ike bir gün ummaty yslama jezýe berýärdi we matehti halafet we hukumeti yslamy näme etýärdi bir zilleti hary bilen gelip ýaşaýardy bu günki gün meni seni musulmanyň bet emelisinden we bet kerdarysinden şeýle bir gaýrata şeýle bir jurete minigli ki biz musulmanlaň külli küreý zeminiň üstünde ganyny dökmeklige aýlanygly we nihaýeten küllen bizi din-u hanymandan weýran etmeklige näme edigli kast-y ezm edigli. We haýgatynda meni seni musulman şuny düşünmeklik gerek ki şu zatlaň amyly eslisi biz musulmanlaň bed emelisi we bed kerdarisi. O näme diýip ki wagtyky biziň selefi salyhimiz ol zamanyky biziň gözeşdelimiz ummat yslamyň bir zat mertleri musulmanlar umumy suratynda Kurany sünnete görä amal etýärdiler. Kurany gündiz okaýardylar, gije okaýardylar we gündiz şoňa görä amal etýärdiler. Olar külli Bir näçe ýylyň içinde, kemez-kem bir näçe ýylyň içinde yslamy ta Afrika, ta Çine, ta Irana, ta Afganystana äkitdiler. Olar gije Kurany okaýardylar we gündiz-de näme ederdiler, şol Kurana görä amal ederdiler. Emma ol bir zaman ki, biz musulmanlar Kurany okymaklygy kast etdik we ämaly yslamydan, ämaly Kuranydan we ämaly Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnet ýolundan daş düşdük we aramyz zeýif boldy. Şondan soňra mesihiýetçi Ümruziden şeýle bir jüretler we şeýle bir erbedekeşileri näme edilýär külli jahanda bir menfi zuhura gelipdir. Ol wagtyky musulmanlar Kurana amal etýärdi. Ulamalar musulmanlyň musulmany güzeşdäň biziň selefi salyhymyzyň Kurana amal etmekligimiz hakynda bir wagyý beýan edýärler. Halid ibn Welid razyýallahu taala ol Halafeti Raşidäň wagtynda Hezreti Emirül Mu'minin Omar ibn Hattab razyýallahu taala wagtynda ol wagtyky musulmanlar Beýtul Mukaddese garşy näme etdiler? Leşgerkeşi etdiler. We nahaýatdan bir gal'eý ýehudy nesarany küllen muhasyra etdiler we säýe kuşiş etdiler, talaş etdiler, taşy ýehudy nesaranyň galasyny feth etjek boldular. Emma şeýle bir kişi ýehuda nesaranyň galasy muhimdi, şeýle bir kişi gaýymdy, muhajir mujahidan ummet islam her bir säýe kuşiş bilende başarmadylar diýip şoňa nufuz etmekligi. We nahaýatdan şuňa kast-y niýet etdiler, ki biz gerekli şu gal'y ýahudy-nesarany, şu mesihileň ýahudylaň gal'asyny näme edeýli, muhasyra edeýli, bir neferem içine girmeklige ejaza bermäýli we bir neferem şondan daşary çykmaklyga ejaza bermäýli. We nahaýatdan şular şuň içinde ajyz, zelil we har bolup, özleri gapyny açypdy bize näme eder ýalak, özlerini diýdi teslim eder ýalak diýdi. Nahaýatdan şu muhasyra alty aýa diýe dawam tapdy diýdi. Alty aýlap mujahedany ummeti yslam şo-tada küllen şoň daş töweregini alyp, küllen şoň eger bir neferem näme etdiler şoň içine salmadylar we bir neferem şoň içinden çykarmadylar diýip. We nahaýatan ýahudy nesaraýy ki şonuň içindediler, ajiz boldular, olar şol galäň içinde tamamy teçhizat zindigi şolaň özleriniň üçin muhaýýady, ýuwaş-ýuwaş tökelmäne durdy diýip. Ajiz boldular, biz näme edeýli diýdi diýýär. Biz eger bu tebigy ki şu günki gün musulmanlar biziň daş töweregimizi alyp durlar we bu eger rewiýet eger dowam tapsa, biz nihaýaten betbagt we biçäre bolarys, hemmejigimiz taýdan açlykdan öleris diýdiler. Ulemaýy ýehudy nesara üýşdüler, bir kast etdiler, bir nagşeý dökdüler. Näme nagşa dökdüler? Kastlary şeýle boldy diýýär ki, biz geleýli, bir olakon-olakon arabalary bejereýli. Dört-bäş däne at çekýän arabalar bejereli, öz gyz oglan uşaklarymyzy nimi nokta orýan edip, tamamy araýyş, bir lähzede bir öýlän wagty ki musulmanlar öz feraýyzy dinisine meşgul bolup duran wagtynda, geleýli bir dende gapyny açaýly, zenan oglan uşaklarymyzam ýa olakan arabalaryň üstüne mündüreýli we bir dende saz awaz raks rakkasy bilen näme edeýli, gapyň galasyndan daşary çykaraýly diýdi. We nahaýatan musulmanlarda şehwet bar, musulmanlarda nefs bar, wagtyky musulmanlar şu raks rakkasy we paýkubini görseler, nahaýatan olar diýdiler diýe, şuňa mutewejje bolarlar we bize ýehuda nasara bir çem tapylar, bir maksat bir nuktaýy nufuzy tapyljak ki şu biz halgy muhasyrany döwmeklige diýdi. We nahaýatan elinden gelenini etdiler diýe öz namyslaryna. Ulakon ulakon arabalary bejerip, öz namyslaryny nime lokda urýan edip arabaň üstüne mündürip, musulmanlar bir öýlän wagtynda, wagtyky hemmesi feraýyzy dinisine öz dähet kylyp, ýene bir zat edip meswak urup, öz feraýyzy dinisine meşguldy, namaza taýýarlyk görýärler namaz jamagata, birden-de ýaňky galaň gapysy bir äjibi garyp ses bilen açyldy diýe. Musulmanlar geň galdy, alty aýlap ol bir galaýyk üstünden bir guş uçmaklyga jüret etmeýärdi, birden-de bir närsede geldi gapy açyldy diýe. Musulmanlar birden mutewetjil, Ýa Allah, näme waka, näme habar, ki nagehan bir dört-bäş sany araba, ol-okan-olaka arabalar diýe çykman dur diýer. We saz-y awaz-y raks-y rakkasy bilen ýaňky arabalaryň üstünde zenan oglan-uşaklar oýun çykaryp gelýär diýip. Musulmanlarda-da şehwet bar. Musulmanlarda-da nebs bar. Ashab-y kiramda olar ismet, olar diýen ýok. Ismet diýen zatlary fakat ki ne pygamberlere has, nagehan şul lähzäni görüp diýe, bir lähze mat-y mebhut galdylar diýip. Ta ki Halid ibn Welid razyýallahu taala, serdar ümmeti yslam, mujahid ümmeti yslam, wagtyky şu sähnäni gördi diýýär, bir lähze kellesine gaçdy düşündi diýýär ki hä ýehudy nesaranyň hilesi. Maksady gelip şu gün şu raks rakkasy bilen näme etsin, gelip ümmeti yslamyň mujahidlerini zeýif etjek bolýar, tezif etjek bolýar we halgaýy muhasyrany döwjek bolýar diýdi. We nahaýatan atyna mindi diýýär. We gylyjyny eline aldy diýýär, Ýa magşerel mujahidin, eý mujahidler diýdi diýýär. Ýa mäşerel muslimin, gulak asyň! Kalallahu teala, Allah şeý diýip aýtýar diýdi. Birçe aýat okydy diýdi. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Kul lil mu'minine ýaguzzu min ebsarihim. Aýt eý Resuly Huda şu imanly adamlara ki namähremni görenlerinde, gözi onuň munuň namysyna düşenlerinde näme etsinler? Gözleri ete oklasynlar. Kul lil mu'minine ýaguzzu min absarihim we ýahfazu furujahum, zalike azka lehum, Namährem görenlerinde gözlerini ete oklamaklyk şol imanly adamlara pakizeräkdir. Innallaha habirun bima ýesnaun, Bişek Allah Tagala ol mu'minleriň etýän işlerinden habarly. Wagty mujahidler pagatça birçe aýa Kuran eşitdiler. Ki imanly adamlar halkyň namysyny görenlerinde, namährem görenlerinde, gözüni ete oklasyn diýen gürrüň eşitdiler, çalamja gözlerini ete okladylar diýýär. We gelip atlaryny şaý-şalaň alakynam ata mündüler, olar raks rakkasy bilen galadan bäri çykyp gaýtdylar, ki şu maksat bilen ki musulmanlar külem biz tezif edeýli we halgaý muhasyrany döweýli, emma mujahitlerem ata münüp, ol gurur nuhuwweti ki ummet yslama laýykdy, ol bilen diýýär başlaryny galdyryp diýýär külem gala girip gitdiler we galany feth etdiler diýýär. Biziň selefi salyhymyz şu forumdylar ki Kurana amal ederdiler, sünnete görä-de amal ederdiler we külli nizamy jahanyny tähti seýtare hökümeti islamy näme ederdiler? Edara ederdiler. Elbetde hökümeti islamy ne beýin mana ki matehdindäki ýahuda nesara zulm etsin. Belki gelerdiler hökümeti islamyň matehdinde bonýady bilen tamamy serdemdarany köşeraýy kofry ýykardylar we adamlary dini intihap etmeklikde näme ederdiler? Azat goýardylar. Innallaha la yugayyiru ma bi kawmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bişek Allah Taala, şu günki gün biz şu sizde letehar ýetişiwli ki, her ýerde dökülýän gan musulmanyň gany, Hekge hormatike şu günki gün külli küreý zeminiň üstünde bolýar köpüsi musulmanyň üstüne bolýar, şyh tenha we tenha hudy Kuranyň aýdyşyna görä ki bişek Allah Taala hä hiç bir gowumyň halat ýagdaýyny üýtgetmeýär, ol izzetu serfiraziýa bole serbolendisini olardan almaýar hatda ýugaýýiru ma bi anfusihim ta madamike şolar öz imanyýat we nefsanyýat ýagdaýlaryny näme etseler üýtgetmeseler. Biz ol serbolendiýe serferazy ki biziň selefi salyhymyzda bady şu günki gün meni seni musulmanda görünmeýä we küllemiz betbagta biçara bolagly we küllem biziň hanamanymyz bilen tarumar diýerler şyň tenha we tenha ameli eslisi biz musulmanlaň bet emelihindenş biz gerekli ki biz ýamaşjadan hemmejemiz bilelikde Kurana sünnete öwrüleýli ta ki ýamaşjadan şol selefi salyhyň Bir uly maksady, uly abraý we ulakan bir derejeler dünýe ahyretde maňa saňa hasyl bolsun. Ummeti Islamyky ummetdi, bu günki gün şeýle şu forum Ýehudy Nesaraň elinde zelili har bolupdy. Ummeti budi umem gerdidei Ummeti budi umem gerdidei bezmi hud ra hud zehem paşidei ançe to ba hud kerdi kes nekerdi ruhi paki Mustafa amed bebe. Bir ummatdyk, emma bu gün umam bolugly, bölek-bölek bolugly, tirke-tirke bolugly we ýahuda-nasara el-ele berigli, ta ki meni seni musulmany hem dünýämiz dargatsyn we hem nahaýatyn näme etsinler, ahyratymyz dargatsynlar. We ýahuda-nasaraň şu günki gün biz musulmanlaryň üstüne töňkürip durmaklygy bu bir täze tapylan zat däl. Belki bi mundan owal-da Ýehuda-Nasara enwa we aksam tarykalarda ummaty yslamyň aleýhine terfendler dökdüler. We ummaty yslam eke şu gün 1400 ýyl ömri bar, enwa we aksam terfendleri Ýehuda-Nasaradan görüp-de näme etdiler şoň üstünde mujahadan ummaty yslam, alemany hakyky we hakkany ummaty yslam şolaň öňünde näme etdiler? Küllen mugawemet etdiler we yslam şolaň zähmetiniň berekedine, ulamaň ganynyň we çeken zähmetiniň berekedine şu günki gün meni seniň eline gelipdir. Biz gerekli ki, biz hem el-ele bereýli we şu ýahudy-nesaraň elin öwünde ki, kemez-kem aýtdym ýaňy dawazdah şebeke-i farsi hudy bizi öz musulmanlaň, şu musulmanlar diýip ki, hudy şu Irany yslamy içinde ýaşap ýörler, şulaň aleýhine şular näme edip durlar, nagşa döküp durlar. Eger biz şu gün el-ele bermesek we şu zatlaryň mukabylynda durmasak, nahaýatdan göreris ol bir imanly adamlar diýip ki, imanlary zäf bar, nahaýatdan şulaň tebligatyndan muteessir bolup-da küllen bir Hudaý saklasyn irtidat bir emeli suratynda biziň aramyzda tapylmaklygy mümkin. Ýahudy Nesara enba we aksam tarykalary bilen ummaty yslamyň aleýhine küllen ýagy bolugdy. Ulamalar üç däne terfendi esasylaryny beýan etýär. Ýahudylaň üç däne Ýahudy Nesaraň, Mesihileň we Ýahudylaň üç däne terfendi esasysy bar ummaty yslamy küllen tike-tike etmeklikden çürim we çebesaki şolar köplenç öz nagşalarynda muwaffak bolagyn. Ol bir nagşaýy ki, Ona Nakşi Salase diýilýär. Üç däne nagşalary bar. Awwalky nagşalary şu ki, Nefesi Tulani diýýär. Ikilenji nagşasy şu ki, Ýek gadem be agab bi hatyry do gadem be jelo. We üçlenji nagşalary-da şu ki, Ihtilaf biendaz hukumet bukun. Nefesi Tulani diýdigi näme diýdigi bolýar? Nefesi Tulaniden şu maksat ki, Ýahudi-Nesara oturan ýerinde oty, biduni inki musulmanlaryň üstüne ýüriş etsin, Enwa we aksamy bernamahaý mustehcin, enwa we aksamy matik, enwa we aksamy dyrnak, enwa we aksamy saç, enwa we aksamy filmhaý mubtezel, enwa we aksamy mod, enwa we aksamy jurbollary näme etdiler, towlid etmäni durdular we musulmanlaryň üstüne näme etdiler, ba, gyýmeti arzan näme etdiler, küllen serazit etmäni durdular. We nahaýatan ýahudy nesara ba şol bir kemez-kem näçe milliard şuňsuna sermaýaguzary etdiler we muňa adyny nefesi tulani dakdylar ki bir uzak wagtdan 50 ýyldan ýüz ýyldan 200 ýyldan eger biz şuny edama bersek hiç bir tufy tanky teşri ibermeklik gerekýä musulmanlaryňsyna nahaýatan hotbuhot özleri ýykylarlar diýipdi. Towlit gününde biz bolarys, mesref gününde olar bolar, we nahaýatdan şolaň mallaryny şoparyp näme ederis diýýär, taraç ederis diýipdi. Ol musulmanyň maly ki garajy gelip ummet yslamyň gowwatyndan çürim bazusy bolmaly üçin serf bolmaly, ol bu günki gün geler diýipdi, biziň öz küllen mawatdy zatlarymyz satyn näme küllen biziň öz jüýümize girer diýipdi. We nahaýatdan mütäessifana şuň hakynda şola çebesaki küllen muwaffygam bolar. Ikilenji terbede näme boldy diýdi. Ýek gadam be-gab, be hatyr do gadam be-jolow. Bir gadam yza gaýtýarlar, gelýärler musulmanlaryň arasyna. Benamy musulman gelýärler omara we sulatin we hukkam we ulemaý musliminiň arasynda. Gelýärler şu ýahudy nasara musulman atly bolup gelýärler näme etýärler bir magam, bir reşwet, bir post, bir zat diýip berýärler ulemalara, selatinlere, hukkamlara. We nahaýatdan näme sebäp bolýar? Bir gadama yza gaýtdylar. Zahyran bir dusty we muhabbet döretdiler, Be hatyra do gadam be jelo iki gadam öňe gitmeklige çüri. O näme diýip wagtyky omaralar we salatiller we hukkam we ulema wagtyky şu ýahudy nesaraň elinden çörek iýýärler, iki zada sebäp bolýar. Bir sebäbi şu bolýar ki küllen umumy merdum şu aleme bedbin bolýarlar. We wagtyky alema aleme ummet islamiýe merdum bedbin bolýar, hiç wagta hiç zamanda şol alymda Aýdan kepine diýip çöpde gulak asyň diýýär. Nahaýtan aýtýan kepleri näme? Bu ki özi ki külle magamyň yzynda. Bu ki özi mensebiň yzynda. Bu ki ýehuda-nesaraň çöregini iýip ýatyr. Bir sebäp bolşy bolýar ki näme? Bir gadam yza gaýtdylar, geldi magam rüşwetin bir zat berip näme etdiler? Özleri zahyran duz dost görkezdiler. Iki gadam öňe gaýtdylar. Bir-ä külle merdimiň arasynda şol alymyň nisbetinde näme etdiler? Bedbini döretdiler. Wekiliniň sebäpli şu boldy ki, wagty ol alyma, hakyma, soltanyň garnyna gaýry muslimiň çöregi girdi, gaýry musulmanyň lokmasy şoň garnyna girdi, nihaýatyn ol teleke lokma, ol haram lokma, ol şöbheli lokma-da näme etdi, etjegini işini etdi, ol alymyň Allah bilen irtibatyny gat etdi diýýär. We nihaýatyn ol alym gün-müň zäh etmän durdy. Hut şu Türkiýäň özünde iki gözüm bilen gördüm özüm. Gelip du ahun adam jumga namazda laik beter bir i dinidir diýip öwüpdu. I diýdigi näme diýse bolýar. Laik beter bir gawy din diýip hotma-hot nauzubilla gelip öwüpdu. Şol alymlar, şol adamlar näform şolar haýratdan ýahudi nesaranyň ser nöwkerleri şolar. Kes çonki çöregi şondan çykýa, çonki şoň aýlygy şondan çykýa, çonki şoň oglaňy şoň şol küllen tämin edip du, nahaýaten gelip laýyk ke küllen küllen din bilen küllen hiç bir ertibaty ýok. Gelip şon nauzubilla namaz jumada menbere ummeti islamyň üstünde näme edip du, şony gelip öwüp du. Ýek gadam bire gaýtdylar, be hatyra do gadam be jolow, küllen soram jamiýe näme etýä wagty musulmanlar öz ulamalarynyň hakynda bedbin bolýarlar, jamiýe küllen başsyz galýar. Herçe begendet nemek içmizdenem waý beruzi ke nemek begendet. Wagty alym ke ummet islamyň duzy garardy şu kişi jamany heft etsin gelýä ummet islamyň arasynda ýehudy nasara goşulýada magamy mensaby ryýasyda küllen baş goýýa küllen ummet islam küllen näme etýä başsyz galýa we biserperest galýa we kafyrlar we möjekler we duşmanlar näme etýä musulmanlary bölek bölek etýä hemçinaniki mütäessifana şu günki gün şolar biziň aramyzda şu form döredildi. Üçülenjisi näme boldy diýen. Ihtilaf beýandaz hökümet bokun diýdiler. Ihtilaf oklaýanlar gelýär musulmanlaryň arasyna, hemçinanyňky hody şu wagt döwleti Jumhuriýe Islamyň Iranyň üstüne. Amerikan nagadarha talaş etýär şu wagt ki hody döwlet merdana Islamyň üstüne döwleti Iranyň üstüne arasyna ihtilaf nifak oklajak bolýar. We nahaýatan şoň üstüne näme etýär? Küllen Iranyň özüniň arasyna teşkikat döredip küllen näme etjek bolýar? Şu nizamyny küllen çaşyrjak bolýar. Bu käbir hökümeti taýdan, emma hazir ulamalaň hakynda-da näme etýär, gelýärler ýahuda nesara yhtylaf oklaýarlar. We olakom bir yhtylaf ki, mütäessifana, biz ulamaýy ummet islamyň arasynda çüwli fitneýi binamy fitneýi wahhabiýet. Şu wahhabiýet diýilýän zat haýgatynda aňrybaş bir teleke zat. Öz nowunda aňrybaş bir mezmum zatdy. Emma mütäessifana biziň aramyzda bir tri magamy mensebiň bir posty ryýasatyň yzyna düşüp ýören adamlar Şi wahhabiýet diýen bir hakykatdan ki özüne onda bir hakykaty bar, şu bir mütäessifana bir herbe bolugy biziň aramyzda. Ki her kim ýykjak bolsala, her kim any bilmeýän bahylçylyk etsele, her kime duşmançylyk etsele, bir bomba atomy bolugy şi, şo bir däne bomb iberýärler, aga näme bolupdyr, falany gel wahhabi bolupdyr. Gelýär o-da, äwela şuny bilmeli ki, wahhabiýet diýilýän zat mesele-i agyda. Agydaň gürrüňi, bir esasy terin agyda ki, hakykata wahhabiýetde bar, o şu kişi dört mezhebiň hiç birine tabu bolmak gerekkä, her kim öz halan mezhebine görä näme edamaly? Halan Kurana görä, sünnete görä, öz düşünişine görä nauzubilla amal edamaly diýipdi. Hemme adamlar näme etýär, gelýär mujtehit saýýar, her kim öz düşünişine görä amal etsin. Emma gelýär biziň aramyzda-da bir syry galat fikrileri bar. Bir syry adamlar bar biziň aramyzda keşi fitne-i wahabiýetden kulen öz neflerine istifade etsin näme şun bir herbe karar berýärler. We gelýär näme etýär bir mesaili fykhydan çürim tarapa näme etýär marka wahabiýet bolýar. Mesaili fykhy näme? Gelýär hamana şu ettehiýatoda eşare etmelimi ýa etmeli dälmi? Ýa bilmeýän diş doldurmalymy ýa doldurmaly dälmi? Ýa ettehiýaty zuhr okymalymy ýa okymaly dälmi? Ýa zenana mesjide barmalymy ýa barmaly dälmi? Ýa öli eşitýämi ýa eşitmeýämi? Küllen şu mesail şular mesaili fykhy ol bir zat däl ki hudy sahabaň arasynda-da hudy mujtehidiniň arasynda-da näme şu hakynda tefawuty raý bar. We mütäessifan şuny düşünmeklik gerek ki hoşbagtana biz şuny düşünmeli ki tefawuty raý ki bir mesaili fykhyda bar şoň hakynda näme tefawuta galby sebäp bolmaly däl. Şu wagt siz semaga mugta eger gelipdi bir ähli sünnet wel jemaat biri gelip öli eşitýär diýse we bir daýy biri gelipdi öli eşitmeýär diýse nahaýatan näme etýärler bir birini ol muňa wahabi diýýär ol oňa ýene bir zat diýip näme etýär bir birini tohmet gurman durýar. Eger fakat bir indi öli eşitýär diýeňde-de sen ähli sünnetden çykaňa. Öli eşitmeýär diýeňde sen ähli sünnetden çykaňa. Hut Reddul Muhtar ikisi meň yzymda görünýär. Reddul Muhtar iki Ibn Abidin rahmetullahi aleýhiň kitaby. We biz Hanefiliň taji seri, her kim görjek bolsa baryp görsün, Babul ýemini fiz-zarbi wal katl-da kullen sema mewte aslan kaýyl däl ýani. Aslan öli eşitmeýär diýip aýdypdyr. Ymam Buhary rahmetullahi aleýhi ki, kullen ähli sünnet wel jemaatyň içinde şoň kitaby esahhul kitab ba'del kitabullah. Ymam Buhary rahmetullahi kitaby magazini her kim baryp görjek bolsa görsün, kullen sema mewte kaýyl däl şi ýani. Indi hol şahsy meň özüm, men sema mewtä kaýyl, ýöne men şuny düşündirjek bolýan, ki musulman dogan, sema mewtä biri kaýyl bolanda ýa bolmanda, ettehiýatyda barmak galdyranda ýa galdyrmanda, ýa bilmeýän diş dolduranda ýa doldurmanda, şular mesail, mesaili fykhy, gelip şuň üstünden bir fitne-i wahabiýet diýip bir-birimiziň üstüne tohmet urmaly däl. We nahaýatdan şu tohmet nämä sebäp bolýar? Şu tohmeti ke şu günki gün ulamalaň arasynda çugry, şuň betbagtysy biz hut şu Hindustanyň özünde gördük ahyr. Hut şu Hindustan ülkesi näçe ýüz ýyl mundan owal ol Jahangir rahmetullahi aleýh, Orangzeb, Ora, Alemgir rahmetullahi aleýh şu Fetawaýy Hindiýe keşwaşy meň ýüzümde görünýär. Şol bir ummet yslamyň halyfasynyň wagtynda ýazyldy. Şolaň da wagtynda wagtyky Hindustan gelip mustemeri iňlis bolmandan öňçe iňlis bir adamlary musulman suratda iberdi diýýär musulmanlaryň üstüne. We alymlaň arasynda yhtylaf oklaman durdy diýýär. We nahaýatdan şu yhtylaf ulema nämä sebäp boldy diýýär. Sebäp boldy diýýär ki şu hökümet islamy, halamy ki şu Hindustan ki näçe milliard nefer şu zada küllen hökümet hökümet islamydy şu fitne-i wahabiýetiň üstüne küllen dargadyşy diýýär. We bu günki günem ki şu biz biziň aramyzda görýäs ki nagadar jawany ki Hudaý saklasyn binamaz şu dünýeden barýa, şyň amal äslisi meni seni alymy ahun mollaň yhtylafy. Gelmeli oturyşmaly her bir mesele aga şu bir Kuran şu bir pygamberiň ýoly şu bir mesail fykhy şi. Bu bir mezhep şi. Eger bagyn juraty orza bolsa gelmeli oturyşmaly açylyşmaly neýinki bir biriň hak edipdi näme küllen bir biriňe duşman bolup aýlanmaly ahyr. Ony aýdan şu gün şu wada şygadar ki biziň aramyzda yhtylaf döräpdir hody şu biziň öz aramyzda şu mesihiýet diýen zat döräp küllen ýoň bolup barýar. Näçe gün mundan owal Hode bir muteber ýerden bir musulman dogan şu täze mesihi bolanlaryň birinden sorapdyr. Soradym diýýär, sen näme sebäp boldy, sen Yslamy Azizden, Yslamyky öz zatynda küçükdirin onda näkysy ýok. Sen gelipdirsiň mesihiýeden tagap edipdirsiň nauzubilla murtet bolup aýlanypdyrsyň. Onda bir çekep diýdi diýýär. Men-ä ol ahunyň ýanyna bardym, ony ýamanlaýar, oň-da ýanyna bardym, ony ýamanlaýar, oň-da ýanyna bardym, ony ýamanlaýar. Men-ä näme etjegimi-de bilmedim, nahaýatdan şondan tagap etdim diýip aýtýar Hudaý saklasyn diýýär. Şol ulema, ulema näme? Ulema merdimiň çopary. We wagty bir dört-bäş däne sürgoýun çopan bolup gezip, çopanlarda başynda gezip beren bolsa, wagtyke şu çopanlar bir-biriniň başyna düşse, çopanlar bir-birini sewüpde, tohmet urupda barha külden goýundan, külden gapyl galsalar, nahaýatan möjek näme etýär? Halan işini etýär, bölek-bölek etýär. Hem şunaýka şu günki gün biz bölek-bölek bolak şu mesalyň hakynda. Wahabiýet aňrybaş bir teleke zat. Emma geleýli şuň hakynda Hudaýdan gorkaýly we entejik bir zat bolsa falany wahabi bolupdyr diýip şuň hakynda tohmet urmaýly. We bir haýygatynda bir täze tapylan zat däl bu wahabiýet diýilýän zat. Gelýärler kafirler ýahuda nesara şu fitnäň bilen musulmanlar näme etýär tike tike etýärler. Wagty gelip yhtylaf okladylarmy? Mesihiler başga bir tarikada gelip näme etýärler gelip nufuz etýärler diýip. Hol Hindustanyň içinde, wagtyky geldiler, hökümet Islamyny küllen, hilafet Islamyny küllen dargatdylar, Mubeşşirany Mesihi geldi diýýär. We bir keşişi Mesihi ki, adyna Fondor diýilýär, geldi diýýär, iddia etdi diýýär ki, men musulmanlar bilen munazara etmeklige hazyr diýip diýýär. We bir keşişi Mesihi geldi diýýär, küllen bir olakan meýdanda, wagtyky ol ummet Islamyny dargatdylar, hilafet Islamy dargady, yhtylaf ulama arasyna düşdi, geldi diýýär, başga bir tarykadan indi musulmanlaryň aleyhine zähmet çekmeklige diýip. Geldi diýýär, bir keşiş mesihi ulakan donuny geýip, ulakan papagyny geýip, bir ulakan meýdanda bir sekguň üstüne münüpdir, köllen bir ot-da ýakypdyr, köllen wagt-wagt elinde-de bir däne mikrofon, näçe däne bolangu elam etýär. Nämäni elam etýär? Keşuň kun men Kuran men Injili imtihan etjek. Näme bilen imtihan etjekmiş? Kurany getiripdir, kagyzy Mämuliden çap edipdir, Kurany Kerimde kagyzy Mämuliden bar, Injili getiripdir, kagyzy Nesuzdan çap edipdir diýýär. Ony aýdan wagt-wagt elam etýär ki, her kim şuň hakynda, eger hakganiýetini bilýän bolsa ýa bilmeýän bolsa, men şu günki gün şu Injiliň haklygyny bilýän, nauzubilla men Kurany hak diýip aýtýan, şularyň ikisini oda okajak. Her gaýsy ýansa şol batyl diýip diýýär. Küllen bir jemaat Hindustanyň musulmanlaryndan we gaýry musulmanlaryndan üçli diýýär. Geldi diýýär, näme etdi diýýär, Kuran-da bir elinde, Injil-de bir elinde. Men şuň ikisini-de bileje odaklajak, haýsy biri ýansa diýip diýýär, şol batyl. Eger Kuran ýansa, biz mesihiler hemmejigimiz diýip diýýär, musulman boljak. Eger Injil ýansa, lazym ki siz musulmanlaryň hemmejigiňiz näme etsin, nauzubilla mesihi bolmaly diýip diýýär. Habar ýetdi diýýär. Allama Kandehlewi rahmetullahi aleýhe, ki ýet yslam hatarda diýdiler. Ulemaýy Hakkany wagty yslamy hatarda görýärler, jany-maly gurban etmäge teýýar bolýarlar. Dershanadan çykyp gaýtdy diýýär, hatda köwşüň geýmegem ýadyna düşmedi diýýär. Gelşine hasyjyklap gelýär, şol jamata urdy, dony eginden gaçdy diýýär. Keşişi Mesihi ol tekgu sekuň üstünde du, her lähze şumary mäkus başlapdyr, deh, no, heşt, näme etjek, ahyrda ýeke gelende şuny okajak men diýip diýýär. Nahaýatam bir zähmet, bir haýyr heläk bolup diýýär, baryp diýýär, ýakyn diýýär, sekunyň zeminde diýýär. Ta kişi Injil bilen Kurany bileje oda okajak bolup duka elinden tutdy diýýär. Yzyny gözledi diýýär, görse biri salmak sermekli, sakgal sermekli biri gelip dur, näme diýip diýýär. Onda näme etjek bolýaň diýip diýýär. Onda nauzubilla, şu Kuran bilen Injil diýdi, oda okajak, haýsy ýansa şol batyl diýdi. Onda bula kagyz ahym bir ýanar diýdi. Munda ne etjek diýdi. Näme deýli diýdi. Sen meň, sen meň aýtýaňmy gulak as. Kurany maňa ber diýdi. Kurany ehtiram bilen aldy kenarda goýdy. Injili maňa ber diýdi. Onda ehtiram bilen kenarda goýdy diýdi. Sen Injili bilýäňmi diýdi. Onda Injili men bilýän. Sen Injili ýatdan bilýärsiň, Injili ýatdan bilýärsiň. Eger sen Injili ýatdan bilýän bolsaň, meni musulmanyň wujudynda näme diýdi? 30 pary Kuran bar diýdi. Sen Injili ýatdan bilýäň, menem Kurany ýatdan bilýän. Gel ikimiz bileje oda gireýli diýdi. Her gaýsy ýansa şol batyl diýdi. Külli ynsanlar, muslim we gaýry musulman gözläp dur diýdi. Keşiş bu reňge göçdi diýýär. Bu näme etjek bolýaň? Ýok, gel diýdi. Bular kagyza bir ýanjak ahym diýdi. Sen Injili ýat bilýärsiň, menem Kurany ýatdan bilýän. Ikimiz bileje oda gireýli, haýsy ýanýar göreýli diýdi. Keşiş yzyna çekdi diýýär. Baý elinden çekdi diýýär. Şeýle bir elinden çekdi diýýär, ahyr diýýär, donly diýýär, gohar bolup galdy, küllen keşiş mesihi gaçyp gitdi diýýär. We külle şu duran adamlaryň hemmesi muslim, gaýry musulmanlaryň hemmejekleri şu duran ýerinde musulman boldular. We zindebat islam, zindebat islam diýip diýýär, şu ar bermän durlar. Mesihileň enba we aksam tarykalary bilen gelýärler musulmanyň aleýhine näme etýärler Hudaý saklasyn küllen meni sen musulmany islamdan juda etjek bolýarlar we islamdan nauzubilla küllen mahrum etjek bolýarlar. Emma ýeteýli esli mebhese. Esli gürrüňi ki bir jelese ony has etdik Mesihiýeti imruzi we Ýehudiýeti imruziň hakynda. Mesihiýet we Ýehudiýet ýeke haýygatynda şulaň dininiň hiç bir rişe we esasy ýok. Ýagny Mesihiýet ýeke şuny eddaýy Mesihiýet etýä, men be jüret şuny aýdyp başarýan ki şulaň hiç bir nesbeti ol Isa ibn Merýemi Kurany Kerim bilen ýok we hiç bir nesbeti Hezreti Isa aleýhissalatu şulaň nisbeti ýok ýagny. Köküllen şulaň Aýdyljak gebi inşallah men delil bilen aýdyp bereýin. Emma äsli mebhese girmenden öňçe şuny düşünmeklik gerek ki biz Towraty Injili bi unwany kitaby asmany ki Allah tarapdan gelipdir kabul etýäs. Ýagny bir wagty Allah Taala Musa aleýhissalama Towrat diýen kitaby we Isa aleýhissalama Injil diýen kitabyny beripdir. We biz şuny kabul etýäs ki näme ki Towraty Injil haýygatynda haýygaty Towraty Injil Allah Tagalaň tarapyndan. Emma o tarapdan ki Kuran munda aýdypdyr ki Febima nakzihim misakahum la'annahum we ja'alna kulubahum kasiye yuharrifunel kelime an mewadi'ihi we nesu hazzan mimma zukkiru bih Kuran şunda beýan edipdir ki Ýehudy Nesara öz kitaplaryny tehrip etdiler. We ýok-ýok zatlary şoňa goşdular we öz haý-höwesindäki näme emr, näme höküm muwafyk gelse, Allah hökmüni ondan çykaryp näme etdiler? Şony şoň ýerine ýazdylar diýýär. Oňa o taýdan ulamalar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemki hadys mübarek kefi la tusaddiku ahlel kitabe we la tukezzibuhum kitaby Buharyda gelýär. Ulamalar şu hadysyň maslahatynda üç zady beýan edipdirler. Ol bir zady ki, Towraty Injili emruzyda ba, eger Kurana muwafyk gelse, lazym ki mende seni musulman şony kabul etmeli. Eger Kurana muhalyf gelse, lazym ki mende seni musulman şony küllen terk etmeli. Ýok, eger bir siri mesaly Towrat Injili emruzy aýdypdyr ki, Kurany sünnet şoň hakynda sükut eden bolsa, hä biz oňda hakynda näme etmeli? Sükut etmeli. Emma nauzubilla, Şu günki Towraty Injilde bir sürü metalyplar bar, has-da Towratda bir sürü metalyplar bar ki, adam şerme-haýa etýär şeýle bir zady näme etmeklige, dile ýetirmeklige. Bir töhmetleri, bir kepleri enbiýa kiram aleýhimussalatu wesselama Towraty Imruzyda bir beýan bolupdyr ki, adam jüret etmeýär şony okymaklyga. Bir töhmetleri ki, kemşereftirin we kemgaýrattirin adam roýy zeminde şeýle bir zady amy adam, pygamber dursun amy adama jüret etmeýär okymaklyga. Kimem bir närsaniň şony size okyp bereýin ta seni musulman bir oturda fikr et ki aýa şu ýehudiýet we mesihiýeti imruzi şol Musa aleýhissalam bilen Isa aleýhissalam bilen aýa şulaň bir nisbeti barmy ýa behiç ondan şulaň bir nisbeti ýokmy? Emma ähli mebhese girmezden öňçe öz akydamyzy düşüneýli. Biz musulmanlar müteessifana hassa jawalla we danyşgahila gitýärler başga bir mezahibi batylaň akyda kitaplaryny okaýarlar. Felsefe-i ýunan okaýar haýsy bir başga bir mezahipleri ki. Ähli sünnet wel jemaatda ters, şony gitýärler okaýarlar, we nahaýatdan öňünçä çonki olaňkyny okypdyrlar, gelýär soram bir mutezelzel bolup dur, näme etjegini bilenok. Öňünçä gerekli ki meni seni musulman öz akyda, öz iman, öz küllen kitabyň hakynda näme diýilipdir, näme suratda aýdypdyr şony düşüneýli, wagtyky özümiz düşünemiz, özümizkini düşünenden sonra inşallah gaýry her bir zat diýsin, biz hiç wagtda inşallah taala oň hakynda muşkil tapmarys. Ismet-i enbiýa, ähli sünnet wal jemaatyň hakynda nübüwwete has. Ýagny biziň eýmany imany etigadymyz şeýle ki hiç bir pygamber Adam atadan ta Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we selleme hiç haýsysynyň näme günaha mubtala bolanak. Elbetde şu arada bir gürrüňleri bar. Eger enbiýa-i kiramdan ki zahyren bir sürü işleri bar ki zahyren şolara günah görünýär adamzadyň gözüne, oňa ulamalar diýilýär ki oňa halaf-y owla diýip aýdylýar. Ýagny şu suratda ki şu taýda bir dogry iş bar we bu taýda dogrurak iş bar. Pygamber gelýär öz ijtihadyna görä şol dogry diýen zadyny intihap etýär. We nahaýatdan Allatagala aýaty wehiý bilen pygambere näme etýär? Rahnamaýy etýär ki sen şony etmelidiň, ol gawyny etmelidiň, bu taýda bir gawrak bardy şony etmelidiň diýip. Ki oňa halaf-y owla diýip aýdylýar. Hemçinany ki ol Abdullah ibn Mektum razyýallahu tagalanyň hakynda Sure-i Abese we Tewella şoň hakynda nazyl boldy. Be pygamberler biziň etigadymyzda bihiç onwan näme etýär? Günah mubtala bolmaýarlar we küllen şular mäsum günahdyr. Emma geleýli Ýahuda Nesaranyň pygamberler hakynda urýan tohmeti. Tohmetler ike Towratda gelipdir. Şaýat seni musulmanyň zehnine şu-da gelsin ki hop Towrat diýen zatlary mesihileň kitaby däl-de belki ýahudileň kitaby. Hop mesihileň kitaby bolmandan soňra ýahudi ile mesihiň arasynda näme irtibat bar? Şuny düşünmeklik gerek ki, Hezreti Isa aleýhissalamyň özüne judagane bir şeriaty ýokmuşdyk, belki lazymmişdik benessi Kuran näme etsin, gelsin Towratdan tebeýýet etsin, Towratyň ahkamatyny Beni Israýylyň arasynda jary etsin. Elbetde şuňa-da Hudaý Taala şoňa ejaza beripdir ki, bir seri kynçylyklar iki, bir seri zatlar iki haram bolupdyr, awal ýahudileň eden işi sebäpli gelipdir Isa aleýhissalam näme etdi, şolar külen halal eýlendiripdir. Hemçinany keşi metlep ki, Injili Emruzi, Mesihýany Emruzi, Towraty kabul etýänligiň hakynda Injili Metta, Gysmeti Penji Hiftä ile Nuzähine gelipdir. Okyp bereýin. Ahkamy Towrat. Isa aleýhissalam şeý diýip aýtýar, Goman meberit ki amedem ta Towraty Musa we neweştehaýy saýyr enbiýara mensuh kunem. Men amedem ta anara tekmil nemaýem we be enjam resanem. Berasi beşema mi guýem ki ez miýany ahkamy Towrat her ançe ki baýet emeli şemet, ýaginen heme ýek be ýek emeli hahend şud. Pes eger kesi ez kuçüktirin hukman serpiçi kunet we be digeran niz talim dehed ki çinin kunen, u der melekuty asyman ez heme kuçükter hahed bud. Emma her ki ahkamy Huda ra itaat nemaýet we digeran niz teşwik be itaat kunet, der melekuty asyman buzurg hahed bud. Pes meni seni musulman şuny düşünmeli ki mesihileri ki şu gün eddaýy mesihiýet etýä, şolar şu Towraty ki men gapdalynda dur, şuny kamilen şolar kabul etýärler. Indi geleýli tohmetaý ýahudy nesara. Tohmetler eke ýaňda aýtdym. Bişerepdirin we bigaýratdirin adam-da şeýle bir zady pygamberler hakynda dursun, amy adamyň hakynda hiç wagt hiç zamanda aýdyp bermez. Indi men okyp bereýin, Hudaý saklasyn şuň içinde bir syry metalyplar bar ki Ewaýyl ilki men şuň hakynda tahkyk etýärdim we mutala etýärdim. Maňa şeýle bir ýagdaý gelerdi ki, ýa Allah şulary dile alyp okaýar ýalak zat däşi. Fakat gözüm bilen şeýle gözläp giderdim, Hudaý saklasyn bulaň ýazan zatlary näme? Emma çonki ulema nagly kofr kofr däl diýýär. Men şuny okyp bereýin, ta seni musulman şu günki gün internetiň üstünden ýa başga kim bir Resanahaý guruhyň üstünden mesihiýeti we ýahudiýeti teblig etýärler, sen şolaň dininiň haýgaty çünki şular ne Isa aleýhissalam bilen meşlaryň irtibaty bar, ne bir Musa aleýhissalam bilen şolaryň irtibaty bar. Musa ki Allah tarapdan gelipdir Beni Israýylyň kowmuny hidaýat etmek üçin aýa kitabynda şeýle bir zat aýdaryn. Okyp bereýin gulak as. Kysmeti peýdaýyş. Towrat kysmeti peýdaýyş bisniň äwweline gelipdir. Nauzubillah Lut pygamber öz iki gyzy bilen zyna etdi diýip aýtýar. Emma Lut tersid der suger bemanet, pes anjara terk nemude ba du duhtere hud be kuhistan reft ve der gari sakin şud. Ruzi duhtere bozerg Lut be hahereş goft, der tamamiye in nahiye merdi yaft nemişeved ta ba ma izdivac kuned. Peder ma hem be zudi pir hahed şud u diger nehahed tavanest nesli ez hud bagi beguzared. Pes biya, nauzubillah, be u şerab şerab benuşanim ve ba u nauzubillah hembester şevim ve be in terik nesli pedereman hifz kunim. Pes heman şeb u ra mest kerden we ne'uzubillah dohter bozorgter ba pedereş hembester şod, emma Lut ez xabidin we berxastanen dohtereš agah neşod. Sobhe ruze bad dohter bozorgter be xaher kuçege hud goft. Ki men dişeb ba pederem hembester şudem nauzubille, biya ta emşeb hem dobare be u şerab benoşanim ve in defe to boro ve ba u hembester şo ta bedin vesile nesli ez pedereman nigeh darim. Pes an şeb dobare u ra mest kerden ve nauzubille dohter kuçekter ba u hembester şod bedin terik an do dohter an do dohter ez pedere hod nauzubille hamile şode. Şeýle bir metlepleri bar şu günki şu Towraty Emruzide. Haýsy bir musulman şuny kabul edip başarar ki şu Towraty Emruzi şol Towrat ki Musa aleýhissalama nazyl bolupdyr şo diýip biler. Aýa şu Allaň kelamy bolup başararmy şeýle bir zat. Belki şu Towraty Emruzi bir kitaby mostehjen eke şuny nauzubilla gelip biri okysa bar ahym küllen öz şehawaty nefsanyzy küllen tehrik bolman durjak. Haýsy bir adam jüret eder şeýle bir kitaby Hudaý Tagalaň kitabyny diýmekdir. Ikilenji suratynda. Nauzubillah Dawud aleýhissalama gelip tohmet urýarlar ki, Dawud aleýhissalam öz fermandeýi leşgeriniň heleýi bilen nauzubillah zyna etdi we soňram ony heleý edip aldy diýip. Okyp bereýin. Dowamy Semoil, Kysmeti ýazýan başynda, Ýek ruz hengamy asr Dawud az hab berhast we baraý hewa hori be poşte be poşte bamy kahe selteneti reft. Wagty dar anja gadam mizad, çeşmiş be zeni ziba oftad ki meşgul hemmam kerden bud. Dawud ýek nefer ra ferestad ta beporsed an zen kist. Malum şud ki ismiş Beteşbe dohteri Iliam we zeni Uriýaý Hiti est. Uriýaý Hiti diýýäni şol emir leşgeriň ki Dawud aleýhissalam leşgeriniň içinde fermandemişdi. Pes Dawud çend nefer ra ferestad ta ura biýaweren. Wagty Beteşbe nezd u amed, nauzubilla Dawud ba u hembester şud. Sepes Beteşbe hud ra ba ab tahir sahty. Be hane bergeşt. Wagty Beteşbe fehmid ki hamile est, peýgam ferestad we in mowzu ra bi Dawud habar dad. Nauzubilla men saňa okyp gideýin. Sen özüň şuny bir düşünde bir aňsat-da gör nähili bolýar Hudaý saklan şu mesailler. Gelýär Suleýman aleyhissalatu vesselama tohmet urýar ki Suleýman aleyhissalam küllen dinden çykdy, kafir boldy we butperestlik etdi. Ol wagt ilki wagty Kuran aýtýar sure-i Bakarada We ma kefere Suleýmanu welakinneş-şeýatine keferu Seni garyýa musulman şuňa mutewejje bol ki Kurany ki şo zady Suleýman aleyhissalam kafir bolmady diýip aýtýar. Towratda şeýle bir metlep bolansoň şoňa esaret edip aýtýar Allah Taala. Illeti dur şudany Suleýman ez Huda. Suleýman patyşa be geýr ez dohtary Fir'un dil be zenany diger niz best. U ber hilafy destury Hudawend zenany ez serzeminhaýy kowumhaýy butperest mandy Moab, Amun, Edom we Hit be hemseri gireft. Hudawend kowmy hud ra seht ber hezer daşty we fermude bud ki ba in kowumhaýy butperest hergiz weslet nekonet ta mebada anha kowmy Israil ra be butperesti bikişanen. Suleýman heftsed zen we sised keniz ra beraýy hud gireft. Bu gün bile gelipdir biziň pygamberimiziň dokuz heleýi bolansoň şoňa dil ýetirýärler nauzubilla bi hewesbaz nauzubilla şehwetbazmyş diýip. Gelýär hody Towrat emruzyň özünde Suleýman aleýhissalam 700 däne heleýi bar, 300 däne kenizi bar. Elbetde munam düşünmeklik gerek ki biz Suleýman aleýhissalamy ýene tohmet urmaýas. Elbetde ki şu zamanyň şeriatynda eger şul işiň wagyýetem bolsa Allah Taala şoňa ejaza beren bolmaly bolýar. Ondan sonra-da meni seni musulman şuny düşünmeklik gerek, ki biziň pygamberimiz dokuz däne heleý alyp, on bir däne heleý alyp, gelipdir, şolary näme etmeklik gerek, bir heleý suratynda şolara hyzmat edip, adam bolupdyr, şolara hyzmat edip, hem bir Risale-i Nübüwweti öz kamyl suratynda berjaý edip, hem-de ol heleýleri ýetişmeklik, haýbatyndan şuň özi bir ulakan bir mujize iş. O näme diýip ki, şu zamanda biziň öz aramyzda biz bir heleýi dogry başarmanýas, waý barki biri iki heleý alasa. O hem ol işini tapdy haýbatynda. Üçin alsa dördüni alsa dagynda başga iş edip bermeli däl Hudaý saklasyn. Pes biziň pygamberimiz eke şuňky dokuz heleý alypdyr şolar kamylendir edep we terbiýet beripdir şolar külden saklapdyr şoň özi haýbatynda biziň pygamberimiziň bir ulakan bir mugjizesi. Okyp bereýin. Suleýman hafsat zan we siset keniz baraý hud gireft in zanha nauzubilla bi tejrid Suleýman ra az Huda dur kerden bi towri ke u wagty bi senni piri resid bi jaý inke manende pedereş Dawud ba tamamy dili Dil-u jan hud ez Hudawend Hudaýyş peýrewi kunet Nauzubillah bi perestişi butha ruý awordy we Nauzubillah kullen kafir geçdi. Hudaý saklasyn şular Suleýman aleyhissalatu wesselama şeýle bir teleke tohmet berýärler. Soňram ýene gelýär. Harun aleyhissalatu wesselama Harun eke Musa aleyhissalatu wesselamyň weziri. Şoň hakynda, Nauzubillah, o-da küllen gusaleperesti we butperesti etdi diýip aýtýar. Wagty bazgeçdi Musa, nirde gelipdir, muny-da bilmeli. Huruj kysmeti Siýedoň başynda. Wagty bazgeçdi Musa az kuhy Suna, az kuhy Sina be tul enjamid, merdum nezd Harun jem şud u guftend, Berhiz u beraý ma Hudaýy besaz ta ma ra hidaýet kunet. Çon nemidanim ber ser Musa ki ma ra az Misr birun awerde çe amede est. Harun guft, Guşwaraý tala ra ki, der guşhaý zenan u dohtaran u peseran şemast pişi men biawerid. Binaberin kowm guşwaraýy talaýy hud ra be Harun dadend. Harun niz guşwaraýy tala ra gireft we anha ra zowb kerde der galybi ki sahte bud riht we mujessemi be şekli gusale saht. Kowmy Israil wagty gusalara diýdän ferýat berawerden Nauzubilla eý beni Israil in hamun hudaýyst ki şumara ez Misr birun awr. Soram gelýär ki Hezreti Ybraýym aleýhissalatu wessalam hakynda tohmet urýarlar. Ol pygamberi ki ulul azm kulli milleti abikum Ibrahim tamam pygamberleň şol atasy hakykatynda. Nauzubilla gelýär Ybraýym aleýhissalam hakynda näme diýýär ki geldi öz aýallyggyny näme etdi özüne heleý edip aldy diýýär. Kysmeti peýdaýşyň hifdesinde gelipdir. Ibrahim der jawab goft, Fekr kerdem, merdum in şähr tersi ez Huda nedaren we beraý inke hemserem natesaab kunen mera khahend kuşt. Alawe ber in u khaher nateniye men niz hest. Meň aýallygynym diýipdi. Her du ez ýek peder hestin we men ura be zeni gereftem. Hemgani hengami ke Hudawend mera ez zadgahim be serzeminhayi duri bigane firistad, ez Sare khastem in hubi ra der haqqi men bikunet ke her ja berewim biguyet khaher men est. Halyňky biziň öz akyda islamymyz şol Hezreti Sara, ha, aleýhissalatu wessalam, hakykatynda şol Ybraýym aleýhissalatu näme zenanydy. Ki nauzubilla bir gelip dur şoň öz aýallygyny, bu öz aýallygyny näme etdir Hudaý saklasyn ýani küllen heleý edip alypdyr diýip. Ondan sonra bir mundan-da bir ajibe garyp zat. Ki gelýä Ýakup aleýhissalatu wessalamyň ogluna tohmeti zyna urýar. Oň ajibi garyplygy şeýle bolýar ki, wagty ki gelýär Ýakup aleýhissalatu wessalamyň ogluna tohmeti zyna urýar we şondan iki däne oglan boldy diýip aýtýar. Nirde gelýär? Peýdaýyşyň kysmeti syýa üstünde. Ýahuda geldi diýýär, öz gelni bilen Nauzubilla ýatyp turdy zyna etdi diýe. We ondan soňra şol Ýahudanyň ýatyp turmakgyndan öz gelni bilen iki däne oglanjyk dünýä geldi diýe. Kim ady näme diýerler? Biriniň ady Zarih diýerler, biriniň adyna Fares diýerler. Iki däne oglan nauzubilla gelipdir näme etipdir? Ýakup aleýhissalamyň ogly ki Ýahuda bolsun, şonuň zynasy sebäpli Faris we Zarih diýen oglan dünýä gelipdir. We bir äjibi-garyp diýen zadym şu ki, ki nauzubilla şu gün Şu Injili Emruzi, ki ýaňky aýtşym ýalak, şu Towraty biz kabul etýäs diýip aýtdy. Şu Injili Emruzi gelipdir, şol Ýahudaňky iki däne oglany boldy, o-da ýa-da weledi zyna boldy, şol iki däne weledi zynany getiripdir, Isa aleýhissalatu wessalamyň nesebine salyp goýupdyr. Aýa seni musulman şuny kabul edip biljekmi ki, Isa aleýhissalatu wessalamyň nesebinde iki däne nauzubilla weledi zyna bolsun? Okyp bereýin. Metta kysmeti ýekinde. Ibrahim pederi Ishak, Ishak pederi Ýakup we Ýakup pederi Ýahuda we beraderany Uwuz. Ýahuda, ýaňky Ýahuda. Ýahuda pederi Fares we Zareh. Mader anaha Tamar bu, çünki şoň gelni. Fares pederi Hesron we Hesron pederi Eram. Ýagny gelni näme etdi? Şu ýaňky nauzubilla, ýaňky şu bir weledi zynany getirdi Hezreti Isa aleýhissalamyň nesebine salyp goýdy. Ki biz muny hiç wagt hiç zamanda biz musulmanlar Isa aleýhissalam hakynda näme etdik? Kabul edip başarmaýar. Bir töhmetler ilkesi şuň bir näsanyny eşitdik. Bu näsanyňyzy okyp berdim. Indi seni musulman şuny pikir et, şuny düşüneýli, ki aýa şu ýehudiýet we mesihiýeti emruzi Musa aleýhissalam bilen we Isa aleýhissalam bilen şulaň hiý arasynda bir ertibaty barmy? Ki hakygatynda hiç bir ertibat şulaň arasynda ýok. Emma hop bir sual-ide gelýär. Sual şoň üstünde ki hop şular näme diýip pygamberleň hakynda şeýle bir tohmetler urýarlar? Näme sebäp bolupdyr şular şu günki gün pygamberleň hakynda şeýle bir jüreto, bi-edebi we bi-ehtiramiýe sebäp bolupdyr? Birazam, birazjyk oýlanaňda kelläňe şu gelýär ki, şula şu zatlaryň günadygyny küllen adamlaň wujudyndan çykarjak bolýarlar. Adamlaň zehinden küllen zendigisinden aga şeýle bir işleň günalygyny näme etjek bolýarlar? Küllen bir zehinden mähw etjek bolýarlar, ta adamlar nauzubilla gelsin şu zatlara näme etsinler? Mubtela bolsunlar. Hemçinany ki, biziň aramyzda bir mustehsen filmleri bar ki, beýlen-şeýlen görünýär, ki ýahudy-nesaraň üstünden biz musulmanlaryň üstüne küllen ki imanlar tike-tike etýär şol filmler gelipdir serazir bolupdyr. Gelýär musulman doganlaň beýle-şeýlen eşdilýär ki, ýahudy-nesara bir filmi bejeripdir, ki aýallagyna dursun, ejeke-de dursun, ýene biri-de dursun, gelýär tarap şo filmde näme etýär, nauzubilla öz enesi bilen zyna etýär. Ki wagty işlän kitaplarynda şeýle bir zat gelipdir. Bu zatlar o zatlardan hiç hiç wagt hiç zamanda geň zat däl ýaly. Ýa öňräjik ulamalaň agzyndan eşitdim. Gelýä bir däne itiň, bir däne äkiziň diýä, bir däne it bilen bir däne gyzyň äkizini çekipdirler diýä. Etegine de ýazypdyrlar diýä dozowja hoşbagt. Menzura näme? Gelipdir diýä bir heleý özüni diýä bir ite çatypdyr diýä. Indi sen inhitat ahlagy kilisany gözle. Ahlagy azdyr kilis kilisa azdyr ahlagy näme hadde ýetipdir ki gelipdir bir heleýiň bir däne ite çatylmaklygyny näme etipdir külen täýit edipdir aga keşwer keşwer azady mezhep mezhebe azady her kim her kime näme çatyljak bolsa ol näme etme hudaý siziň başarýar. Indi fakat bir birçe nemune ki gelipdir bir zenana özün bir erkek güjüge satypdyr. Hudaý bilýär nagadyrha mesihi ýahudi ke şu günki gün özün küllen bir ganjyk o ýene bir zada satan bolsun ke küllen olar ruznamalarda ýa başga bir zatlarda küllen gelmedik bol. Bu bulardan bir beýik zat däl haş. Wagty işlän kitaplarynda şu bolan zat bar. Ýahudy şu Jorj Buş eke haýgatynda Ferauny zaman şo. Wagty ki hut şu Amerika emruzyň özünde geldi raý aljak boldy. Tä äwwelin iş eke etdi näme boldy? Şu hemjinsbazy eke her bir fitrete pakyň ýanynda aňyrrak bir teleke zat Allah tarapdan şoňa lanat bolguly geldi şu raý aljak bolup hemjinsbazyny küllen hut Amerikaň özünde azat etdi. Kişunkun, Kullen Jenkaýy Salibini biz musulmanlaryň aleýhine töňkegli we özünde näme etýär, Hezreti Isa aleýhissalamyň men diýýär, namaýendesi, ta ki şol gelmekligini men diýýär, zemine amal etjek bolýan diýýär. Ýa öňräjik bir näçe ýyl mundan owal hody şu papike iddaýy papiýet etýär diýip, näme etdi, geldi hody ezzeli ahlagy, fesady ahlagyň üstünde tutulypda, nagadarha roswa boldy. Ol bir gyzlar, ol bir zenanlar, ol bir pakize Mesihini we ýahudileri ki, hut şu kilisalaryň öňünde hytmet etýärler. Şolara näme edipdir, tejawuz edipdir, tejawuz edipdir, tejawuz edipdir. Nahaýatan roswa boldy we her bir reşwet bermeklige razy boldy. Ki şol özüni näme etsin, küllen şol biabraýçylykdan çykarsyn. Ýa hut şu Fermidi Dehri ki siz tanyýarsyňyz, ki küllen Hudaý bilen pygamber kabul edenak. Gelerdi biziň pygambermizden kitaplarda gelýär. Biziň pygambermizden näme ederdi, irad ederdi, ki bu näforum pygamber, bu näforum din, bu näforum yslam, ki gelmeli bir adam öz aýallygyny alyp bilmeýär diýip iddia ederdi. We nahaýatan şu Ferwidi Dehri geldi näme etdi, öz aýallygyny nauzbilla erusi edip aldy diýýär. We küllen kilisa-da şony täýit etdi diýýär. We nihaýetten soňram soňram ezzeri elmi hody garb mutewejjih boldy ki aga gelip bir nauzubilla aýallygyny bilen çalyda ezzeri jenetiki küllen şular bir-birine jur iýmeýär we oglanşak feleç dünýä gelýär diýipdi. Küllen soňram elam etdiler ki şeýle bir zat dogry däl diýipdi. Emma Injili emruzi. Hop bu ki Towratyň gürrüňi boldy. Injili ki Allah tarapdan gelipdir we Towraty ki Allah tarapdan gelipdir. Allama Sýuti Tefsiri Jelaleýnde şu forum gelýär ki şolar def'aten wahide Allah tarapdan näme bolupdyr? Bir kitap suratda bolup gelipdir. Ýagny biziň Kuranymyz ýalak bölek-bölek aýa-aýa sure bolup gelen zady ýok. Bir tarap bir bir lähzede bir wagtda näme edipdir? Allah tarapdan kitap suratda bolup gelipdir. Emma Injil Emruzi näme? Aýa şu Injil Emruzi şol Injilimi ki Allah Taala Isa aleýhissalama nazil etdi? Ýa ki ýok şol Injiliň başga bir hakykaty bar. Hut şu Injili Emruziň men size özi okyp bereýin. Ka sen seni musulman şuň hakynda gyzawat eder ýaly. Injili Lukaň başynda gelýär. Dykgat et, Aly jenap Teofilis, Besýary kuşiden şerh zindigi Isa Mesih ra be nigareş derabere. Dykgat et öze, şerh zindigi Isa Mesih. Aýa Allatagala Isa aleýhissalama kitap nazyl etdi ki şoň şerhi zindigisi bolsunmy? Ýa Allah Teala Isa Aleyhisselam kitap nazil etdi ki Beni Israiliň gowmuna hidaýat bolsun. Bu näme diýip dur? Besýary kuşiden şerh zindigi Isa Mesih ra be nigareşler ra bilen. Bula Isa Aleyhisselamyň öz zindigisiniň küllen häkisi. Eýni şu biziň pygamberimiziň dastany zindigisi ýalak bir şeýle bir zat we şu haýgatynda küllen şu bir Injili dä ýani ki şuň kuşulaşan Injil diýip şuňa iddia edýärler. Ol Injil haýygy näme bolupdyr ony Allah bilýär. Ýöne biz şuňa-da kabul, ki şu Injili Emruzide, şu Injili ki şu gün tährif bolupdyr, ol Injil haýygyň ýerine gelipdir şu dört däne Injil şular ja urupdyrlar. Şol Injiliň içinde bir hakykaty-da bar şol Injil hakykydan. Ki biziň şu Injili Emruziň üstünden näme etseň bolýar? Biziň pygambarymyzy sabyt etseň bolýar. Ýagny wagtyky Isa aleýhissalam ýeke gelipdir, Ve mubeşşiran bi rasuli ýe'ti min ba'di ismuhu Ahmed diýip menden soňra bir pygamber geljek ki, şoň ady Ahmed diýip aýtýar ki, biziň pygamberimiziň ady asmanda Ahmed, ýeriň ýüzünde Muhammed biziň pygamberimizi bu şokolymyz üçin gelipdir. Şu Injili Muharrefi Emruzide şol Injili hakykydan-da bir zady bar ki, inşallah men orany size okyp bereýin. Ýöne Şunda düşünmeklik gerek ki, Injili ke şu günki gün şoň içinde Isa ibn Merýem biziň Pygamberimiz nauzubilla Hudaý Tagalaň ogly diýip aýtýar. Ol Isa ibn Merýemi ki Allah Tagala Kuranda bize märifi etýär. Ol Isa ibn Merýemi ki şu günki gün Injili Emruzi şoň märifi bolýar. Zemin ta asman şoň farky bar ýani. Ýani Isa ibn Merýemi ki biz şoňa imanymyz bar ol lazym pygamberlerden diýip Ol Isa ibn Merýem ýeke şu günki gün şu Ähdi Jedid diýen kitaplarynda, şu günki şu Ýehuda Nesaraň, şu Injiliň, Injiliň arasynda görünýär, küllen şuň hiç arasynda bir mynasybeti ýok şuň ýaly. O näme diýip ýok? O näme diýip ki, nauzubilla, gelýär şu Injili Emruzide, Isa ibn Merýeme ko näme diýýär? Nauzubilla Isa aleýhissalam dara asyldy diýip aýtýar. Halinki Kuran näme diýýär? Wa ma kataluhu wa ma salabuhu. Bel refe'ahullahu ileýh, Allah Tagala diýip aýtýar syrahaten ki, Ýehudy Nesara, Men, Isa aleýhissalam, öldüren akladym, dara-da sen akla. Belki Allah Tagala ony özüne garşy göterdi. Bel refe'ahullahu ileýh we kânallahu azizan hakîmâ. O soran-da aýtýar, Ve mâ kataluhu ýakînâ, ýakînen Hezreti Isany öldüren akla diýýär. Emma bular näme diýýärler? Ki Isaýy ki bular kabul etýär, ol ölüpdir, emma Isaýy ki biz kabul etýäris, ol şu wagt Allah Tagalanyň ýanynda. Ondan soňra Isa ibn Merýemiňki Injili Emruzi aýtýar, ol näme edipdir, nauzubilla, ölenden soňra direlipdir. Emma Isa ibn Merýemiňki biz kabul etýäs, ol äslen külen ölen-ak ýany. Belki şu wagt Hudaý Tagalaň ýanynda. Ondan soňra, nauzubilla, Isa ibn Merýemiňki şu günki Injili Emruzide şony märife edilýär, Isa ibn Merýem şu diýip, şu Isa aleýhissalam şony diýip märife edilýär, nauzubilla bu Hudaý Tagalaň ogly diýip aýtýarlar bular. Buz gezipdirler, Hudaý Tagala şirk galy bolupdyr, Hudaý Tagalaň ogly diýip, emma Isa ibn Merýemiňki biz kabul etýäs, oňa Kelimetullah, Ruhullah, Abdullah, Resulullah diýip aýdylýar. Kişiň arasynda hiç bir arasynda bir mynasybeti ýok. Ondan soňra gelýär, Isa iki şu günki şu Injilde bar, ol nauzbillah külen ybadat edilýär. Emma Isa ibn Merýemiňki biz Kuranda ony biz Allah Tagala bize märifi edipdir, Eni'budullaha Rabbi we Rabbakum diýip aýtýar. Ki siz ybadat ediň ol Allany ki ol meniň-de Rabbym, siziň-de Rabbyňyz. Nege geliň meni ybadat ediň diýipdir. Emma Isa ibn Merýeme Kuran, şu günki gün Isa ibn Merýeme Ähdi Jedide küllençe Enajil näme etdi? Gelip şu Isany näme etdi? Küllen ybadatyna garşyny çagyrýar. Ondan sonra-da Isa ibn Merýemi ki şu günki gün şu Injilde bar, küllen bir dogry nesebi ýok, ýaňy aýtdyk-a iki däne weledi zynany ol bile şuňa salyp goýupdyrlar. Aýa sen musulmansyň jüret edip bilermiň şeýle bir zady hamana aýtmaklyga? Emma Isa ibn Merýem serahaten Kuran gelip dur Isa ibn Merýem, Merýemiň ogly. Ki nesep taýdan pygamberler küllen mäsum ýa nauzbilla olaň hakynda hiç wagt hiç zaman zyna ýa ýene bir zat sabyt bolmaýar. Ondan soňra biziň Isa ibn Merýemimizi ki bizi kabul etýäs ol özünden soňra bir pygamberi buşluk bermäne gelipdir. Ki menden soňra bir pygamberi geljek oň adyna Ahmet diýip aýdylýar diýipdi. Emma mesihiler näme diýýär? Şu Isanyň özi şol ahyrky pygamber şo diýip aýtýar. We wagty pygamber sallallahu aleýhi we sellem geldi şony bi hiç onman kabul etmediler diýýär. We ýekulullezine keferu leste mursela, aýtdy kafirler ki sen iberilen pygamber däl diýdiler diýýär. Hudaý Tagala näme diýýär? Kul kefa billahi beýni we beýnekum şehide, aýt ki Allah Tagala men bilen siziň araňyzda şaýat, ki eý Resuly Huda aýt sen şu ýehudy nesara, ki Allah men bilen siziň araňyzda şaýat ki men şonuň pygambary, we ýene meniň şaýadym bar diýipdir ýöne. We men indehu ilmul kitab. Her kim ki şonuň ýanynda ilmi kitap bolsa, ilmi Kuran bolsa, ilmi Towrat bolsa, ilmi Injil bolsa, ilmi kütübi sabyka bolsa, şol şo-da näme etjek? Meniň pygamberligime ki ahyryn men pygamber bolaýyn, şo maňa şaýatçylyk berjek diýdi. Oňa taýdan ki Allah Tagala maňa-da ihsan etdi. Şu Injili Towratyň hakynda bir zerre ilmi maňa hasyl boldy. Men hut şu Injili Emruzyň özünden okyp bereýin ki şol Resulullanyň hakynda näme gelipdir. Isa aleýhissalamyň ahyrky wagtlary ki asmana garşy göteriljek bolýar. Şeý diýip aýtýar. Weli eknun nezdi kesi weli eknun nezdi kesi mirewem ki mera ferestat. Ýagny Allah Tagalaň ýanyna. Emma guý hiç çeke şuma alaga nedaret ki bedanet menzur men azin reften we ameden çiz. Bir menzurym bar. Näme menzur? Ki menden soňra bir pygamber geljek. Hatda täjjüp hem nemikunid, der ebes gamgin mehzunid, weli, der hakykat refteni men benef'i şumast. O näme diýip, Çün eger nerewem an tesellibahş ki ruhy paky hudast, nezdi şuma nehahad amed, weli eger berewem u hahad amed. Men gitmeli, menden soňra bir tesellibahşy geljek ki ruhy paky huda diýer şoň adyna, şol geljek diýipdi. We ýene aýtýar, Besýary çizhaý diger daran ki bigüýem, weli efsus ki hal nemi tewanid befehmid. Weli wagty ruhy paky huda ki serçeşmeýi tamamy rasty hast biaýad, tamamy hakykat ra be şuma aşkar hahad saht. U ez aýende niz şuma ra bahabar hahad saht. Pygamberimiz küllen kitaby bar kenem be namy alamaty kyýamat ta kyýamata çenli näme boljagyny näme geljegini pygamberimiz aýtdy. U jelaly buzurgi mera be şuma neşan hahad dat we ba inkar baisy izzeti ihtiramy men hahad şod. Ýehudylaryňky ýaly gelip Isa aleýhissalam küllen pygamber däldi diýmedi biziň ummatymyz biziň pygamberimiz. We nauzubilla Mesihileňki ýaly gelip Hudaý Tagalaň oglam diýmedi. Belki näme diýdi? Abdullah, Kelimetullah, Ruhullah diýip aýtdy. Aýtýar ki, men näme etjek? Ullajak, külle men sylajak diýipdi. Ondan soňra-da şol Ruhy Paky Hudaý ki şu günki şu Injilde gelip dur, şondan menzur kim? Hudy Mesihileň özi, garny Dubum milady, saly sady haştady heft miladyda, şahsy benamy Montus, ondan soňra garny çanum miladyda, şahsy benamy bir nakgaşy mahyry benamy Mani, geldi etdaa edildi diýe, ki şol Ruhy Paky Hudaý ki Injil aýdypdyr, şol pygamber ki Isadan soňra geljek diýildi diýe, şol men diýip aýtyldy diýe. Eddaýy nübüwwet etdiler, be nessy hud Injil emruzy, emma soňram belli boldy diýe, ki şol Ruhy Paky Hudaý ki Injil emruzy ony märif etdi, olar dämişdik, o näme diýip, çünki garardy onda bir owsa diýip bir gelsin, geljekden habar bersin, Isa aleýhissalamyň näme hakynda, näme hak, näme nahak bolsa hemmesini aýtsyn. Bir owsa bir Injil emruzy şoňa beýan etdi, ki ol şahsy muntas bilen şahsy manyda küllen görünmedi diýe. We şony Injili Emruzyň başga bir ýeri şol Ruhy Paky Hudany gowy açyklap düşündirýär. Şol Ruhy Paky Huda kim? Awala şuny düşünmeklik gerek ki, Ruhy Paky Hudaý ki Injilde gelipdir, şol beme der zabany ebri be manaýy far kilit bolýar diýýär. Farkyýeti ulemaýy muhakkyk be many Ahmed, Hamid, Mahmud, Mustafa mana aýdypdyrlar diýýär. We şo taýdan we-de, indi ştada, ýaňky okaýan ýerim Ä, Ä, Injili Ýuhannada diý, ki, Ruhy Paky Hudan küllen gelip beýan etdi. Sefesinde aýdaýyn, kysmatynda aýdaýyn ki, bir wagt biri baryp görjek bolsa. Kysmeti şonda Injili Ýuhannada. Emma gelýär Ämal Resullar, başga bir zat aýtýar. Geljek pygambaryň hakynda. Musa salha piş fermud, Hudawend pygamberi misli men ez miýany şyma we beraý şyma mifreste. Musa aleýhissalamyň dilinden ki Töwratdan aýtýar, Näçe ýyllar mundan owal aýtdy ki, Eý Beni Israýyl, siziň araňyzdan pygamberi misli men ez miýany şyma we beraý şyma mifreste. Eýni men ýalak siziň araňyzdan bir pygamber geljek. Indi näme etýär? Gelýär Mesihiler şu Musa aleýhissalatu wessalamyň eden bir pişgöýüsini Isa aleýhissalamy siz gypdyrýarlar, şol Musaň aýdan pygambary näme etýärler? Isa aleýhissalam diýýärler. Häzir çenli ki biz Isa aleýhissalamy öz jaýynda pygamberligini kabul etýäris. Emma pygamber iki ahyrky pygamber bolsun, olar näme diýýär, iddia edýärler ki şol Isa aleýhissalam diýip. Indi şuň hakynda bir azajyk şuň öz ebaratyna bir dykgat edeýli. Musa salha piş fermud, Hudawend pygamberi misle men, men ýalak diýipdir. Indi Isa aleýhissalam bilen Musa aleýhissalam deňäýeli. Musa aleýhissalamyň jüdägäne şeriýeti bar. Emma Isa aleýhissalam hem şaýy ki äwel men pesede okyp berdim, lazymdy ki şeriýeti Musewi taby bolsun, özüne jüdägäne şeriýeti ýok. Musa aleýhissalam zenan oglan uşagy bardy, emma Isa aleýhissalam zenan oglan uşaksyz şu dünýä gaýtdy. Göge göterildi, ahyrzamanda gelip ýene zenan oglan uşakly boljak. Musa aleýhissalam özüne görä leşgeri bardy, emma Isa aleýhissalatu wessalam özüne görä jüdägäne hiç bir leşgeri ýok. Musa aleýhissalam çopandy, emma Isa aleýhissalatu wessalam nämedi? Nejjardy. Musa aleýhissalatu wessalam şeriatynda gysas bardy, emma Isa aleýhissalam şeriatynda ol gysas bimana hakyky ýokdy. Musa aleýhissalam pygamberçilik edenden soňra öldi, emma Isa aleýhissalam pygamberçilik ötenden soňra asmana göterildi. Indi geleýli şindi öz pygamberimiz hakynda söz gatdyraýly. Daýy jur gelýämi ýa gelmeýämi? Näme diýdi? Hudawend pygamberi misli men, men ýalak diýdi. Indi wede, Musa aleýhissalamyň şeriaty judaganasy bar, biziň-de pygamberimiziň şeriaty judaganasy bar. Musa aleýhissalam zenan ogluň uşagy bar, biziň-de pygamberimiziň zenan ogluň uşagy bar. Musa aleýhissalam leşger judaganasy bar jahatdan çürim, biziň-de pygamberimiziň şeriaty judaganasy bar. Musa aleýhissalam çopandy, biziň-de pygamberimiz çopan. Musa aleýhissalam şeriatynda gysas bardy, biziň-de pygamberimizde gysas bar. Musa aleýhissalam pygamberçilikden soň dünýeden gaýtdy, biziňem pygamberimiz dünýe pygamberçilik edenden soň näme etdi? Küllen dünýeden gaýtdy. Pes şol Injili emruzi ki, şol Ruhy Paky Hudaýyň gelip märifi etdiği ahyrky pygamber, şol Isa aleýhissalam däldir ki, belki näme, şol biziň pygamberimiz şol. Ondan soňra ýene-de aýtýar, Ve ne fakat Musa, belki Semuil ve tamamy pygamberany ba'de zu, wagy emruza pişguýy kerden, şi soňky pygamberiň geljekdigini. Ondan soňra ýene aýtýar ki, Allah Teala wade dade est ki tam Hudawend wade dade est ki tamam merdum ruý zemin ra be vesile nesl İbrahim bereket dad in haman wade ist ki Huda be İbrahim dad. Yani ahyrky pygamber geljek kimden boljak? Geljek şi ahyrky pygamber İbrahim aleyhisselam neslinden boljak. Hem çynarky Kuran şuny syrahatyn aýtýar ki, wagty ki Ybraýym aleýhissalam, Ysmaýyl aleýhissalam geldi benaýy Käbäni bina edip beren wagtlarynda, wagty ki sutunaýy Käbäni gurdular, olar doga etdiler, näme diýdiler? We iz ýerfa'u Ibrahimul kawaide minel beýti we Ismaýylu Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Rabbena web'as fihim, Ybraýym aleýhissalam dogasy, Rabbena ýa Allah, web'as fihim iber şolaryň arasynda, ähli Mekgäň arasynda, rasulan minhum pygamberi şolaryň özlerinden. Keşşil şahs Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden başga hiç bir kim däşeýän. Ondan soňra-da geleliş Injil Emruziýe bir iddialy baş Injil Emruzide ki adam juret etmeýär şeýle bir zady bar ahim näme diýen. Okyp-da bar ahim bir mesihileň şoň özi külen sabyt etmekdigini. Gelýär Injil Emruzi Bir iddiahay bi esasy baş Injilde ki hiç bir mesihi işini sabyt edip başarmaýar. Oňa taýdan, çünki ol işan heleýleň-de gürrüňini aýtdym men, o işanlyk diýen bar zat, bir ähli sünnet wel jematyň arasynda bir işanlyk diýilýän berilmekli bir bir muttaki bir perhizkar adamlara bar zat, hem çynaniki olar işanlygyň hakykaty bar, işan haý durugy ine bar, mesihiýet hem bar, bu mesihan durugy ine bar. Ki şu gün şular biz mesihi diýip aýtýar, hakykatynda şular külen mesihi däl şular diýen. Mesihimi siz, hä? Soraýan-da, eger siz mesihi bolsaňyz, siz mesihiler, gel ine eken men siziň kitabyny okyp bereýin, sen sabyt et şu mesihiligiňi. Näme diýýär? Injile Metta, Niruýe iman diýipdir. Sobhe ruze bad wagty Isa be Urşelim baz migaşt, goresne şot, ajygdy diýýär. Hop, Hudaý Tagalaň nauzubilla şu Isa aleyhisselam ogul diýip aýtýaň, aý Hudaý Tagala ajygýarmy? Hop, her kim ogul şoň özi ýalak bolýar ahyr. Bu eger ajygan bolsa beş belli bir ýaşyň özi muhtaç bolmaly. Ondan sonra kenara cadde derakt enciri did. Jelo raft ta miwe-i az an beçinet. Emma juz berg çizi digeri ber derakt nebud. Bile bagyň içinde miwe barlygyny ýoklugyny bilmändir. Çünki pygamberler Alla habar bermezden hiç wagt hiç zamanda bilmeýär. Siz näme bolup bu günki gün muny hazir nazir bilip Isa aleyhisselam biziň dadymyzy ýetişýär diýip şony ybadat etýärsiňiz? Pes goft diger hergez az tu miwe-i emel naýaýat. Ondan soňra Isa be işan goft, Bawer konid, şema niz iman daşte başid we şek nekonid ne fakat in kar, belki bozorgter az in niz encam hahid dad. Hatta mi tewanid be in kuhe zeytun destur bedehid ke az jayi hud kende şode we be derya biofted we yaginen destur şema icra mi şeved. Şema her çi der dua behahid hahid yaft be şerti ke iman daşte başid. Indi şu siziň Injiliňiziň Bir öz bir iddiasy üçin. Hop biz mesihilerden soraýarys, eger siziň wagyz mesihi bolsaňyz we mesihi rastynda bolsaňyz, gel ine şu kitabyňyň aýtýan zady, eger siz imanyňyz iman bolsa Isa aleýhissalama we imanyňyzda şekiňiz ýok bolsa, gel siz Kuhy Zeýtun eke Beýtul Mukaddesde mişdik ony süýşürmek gerekkä. Şu kümmetliň bar ahy. Şuny süýşürdeň bir mydar berräk goýuň, ta biz kabul edeýli, siz mesihi wagyzsyz. Oň mundan-da güýçlüräk bir däne iddia gelýär kitabda. Çünki wagt az, bir mydar çalamda geplemeli bolýar. Iň kemi goýýan, bir ýerde gelipdir, Injil Ýuhanna kysmeti çardaň başynda. Iň kemi goýýan eýni hakykat es, Isa aleýhissalam dilinde aýtýarlar. Her ki be men iman biýawerad mi tewanet hama mojizati ra bikunet ke men kerdem we hatta bozorgter ez inha niz bikunet. Isa aleýhissalam ölüni direltdi, siz-de direltip bilýäňiz Isa ile. Hä? Isa aleýhissalam köre gowatdy, köre madar zady, siz Mesihi-de Mesihi wagyňyz bolsaňyz, baýaşyny gawadyp bilme bolýaňyz. Her ki be men iman biýawerad, mi tewanet hama mojizati ra bikunet ke men kerdem, we hatta bozorgter az inha niz bikunet, çun mez, hä, şoma hem mi, şoma mi tewanid ba burdene name men her çizi az Huda derhast kunid, Alladan, we men an ra be şoma hahem dad. Her näme dileseňiz, men size berjek diýipdi. Hatda men mojizemden hem mojizem, men ölüni diretdim, siz ondan nane güýçlürägini näme etjek, emeli edip başarjak diýipdi. Onam şo taýdan jenaby Kalwin Sergeý Protestanyň başlygy. Elbetde ştahyny okaýan bolmaly Injili. Hulasa muny hemmesi hile okaýa. Bir gün ne bir hile ýetdi öz magam mensaby riýaseti dünýewini artdyrmak üçin. Geldi şahsy benamy Boromis är heleýe reşwet berdi diýe. We näme diýdi diýe siz bir hyýabanyň bir şuluk ýerinden hereket ediň. We ýalandan seni Boromis özüň öýlenjige ur muşmardegik ur we sen heleý sen-de gyýykçyk edersiň adamlar üýşer zat eder oham men şo taýda gelerin. Ony haýsam seň elinden tutaryn benamy Isa Rabbymam bolen şo diýip aýdaňda, sen-de turarsyň, adamlar diýdi, Injile-de beter, öňküden beter käräk iman getirer, meniki şolaň başlygy, maňa-da beter ýagyn ederler şol diýip. Ony haýsam Boromyşda galyň-galyň köýnekler geýdirile diýýär. We bir hyýabanyň suluk ýerinden barýarka, birden-de tarkyllakanam Boromyş ýykyldy diýýär. Zenany gyýykçyk etmändir diýýär ki, ýet ki meniň zen adamym öldi, ha gidip barýar, ha ýetiň, ha geliň, ha, tamany haýsam adamlaň hemmesi üýşdüler diýýär, näme boldy? Şu adamym ölüp barýar. Ýüzünde-de çadyryny oklady diýýär. Sargadyny, ki hiç kim bilmesin keşiň nefes çekýänligini diýýär. Bir etekden özüni muşmurda geýip, zahyran urup ýatyr. Ta ki nahagan ýaňy jenaby Kalwin Fergeý Protestanyň başlygy geldi diýýär. Näme boldy, näme boldy, gaçyň beýläk. Men direltjek şuny diýýär. Onda şu ölüpdir. Öl aslynda bir mesele-dä diýdi. Injil aýtýar ki, siz eger Isa iman getiren bolsaňyz, hä, hatda ölünem direltip başarýarsyňyz diýdi. Geldi diýýär, öňki tebgy nekşeýe gably Bromisiň elinden tutdy diýýär. Benamy Isa Rabbymam bolen şo. Bir tarap aýtdy diýýär. Ýok, gymyllanak. Ýamaşadan Benamy Isa Rabbymam bolen şo. Ýok, gymyllanak. Ýene bir aýtdy, Ýok, küllen diýýär, Hudaý Tagala janyny alypdyr diýýär. Allatagala ol jenaby Kalwini pesden Bir intigam geldi, çünki ol pygamberligiň möjüzesini gelip näme etdi? Magamy ryýasaty dünýewini ele getirjek bolup küllen näme etdi? Sebet karar beripdi. We nihaýatdan şo taýda ryswa boldy. Heleýde muň aleýhine näme etdi diýýär, gyýyk-çyg etmän durdy diýýär. Ki sen maňa reşwet berdiň, ädemiň ölmekine-de sen sebäp bolduň diýipdi. Indi biz soraýas, siz iki şu günki iddiaýy mesihiýet edýärsiňiz, onki däli şebeke farsi, ho däli jumhuriýe islamiýe Iran we türkmenleriň üstünde küllen töňkegli we mesihiýet mesihiýet diýip solha safa diýip küllen bir zabany şiriniki esellerini şirinräk biz musulmanlaryň aleýhi zybana teşkikaty şekler okujak bolýarsyňyz. Biz bagan size soraýas, eger siz bagan mesihi hakyky bolsaňyz, gelin näle kim siziň kitabyňyz şeý diýip aýtýar, siziň birçe murytsyňyzy bize sabyt edip beriň, ta biz kabul edeýlik sizi mesihi bagy. Siz ne Isa aleýhissalam bilen siziň bir nisbetiňiz bar, ne Injil hakyky bilen siziň nisbetiňiz bar. Injil hakyky okyjak bolsaňyz musulman doganlar, bir Injili bardyr benamy Injili Bornaba. Ki ony mesihiler küllen kabul eden agtaryban 300 ýyl, 350 ýyl mundan owal gumuň aşagyndan tapyldy. Şony ýarysyny okyp göremde, şu hol ulamaýy muhakkak şul Injili Bornabada Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň 83 tarap ady gelipdir diýýär. We fagada fagat şol Injiliň dawaty Isa aleýhissalam dininden şu ki, menden soňra bir pygamber geljek, men hatda laýyk däl şonuň diýýär köwşüniň bendini açmaklyga, siz şoňa iman getiriň diýip tergip berýär. Şonam bir okydan görüň eger wagyz Injili hakyky görjek bolsaňyz. Wagtam tökenip bardy musulman doganlar. Aýtmaly gürrüň kän. We başga bir CD metalyp ki mütäessifana galdy. We bir näçe CD keşiň hakynda guruldy, küllen ýedi däne CD. We siz musulman doganlardan hem tagazza şi, ki şu günki gün Kerkuke Yrakda, Afganystanda, Türkmenistanda, ýa hol şu wagt öz aramyzda, ýa Suriýaň Halebinde, her ýerde ki musulman türkmen doganlarymyz bar bolsa ki şo taýda mesiyet şu günki gün işlenip dur, şolaň üstüne şu nawarlary iberiň. Umyt ki inşallah Hudaý Taala şuny bir seddi-rah ýaýlandyrsyn, musulman doganlarymyz düşünsin ki wagan şeýle bir zatçy mesiyeti emruz. Ýene bir meselä yşarat edesim gelýär ki, biz musulmanlar bir wagtda şundan-da aldanamaýly ki, bir mesele bar şu günki gün küllen jawamyýa garbyň üstünde biz musulmanlaryň töňkeligini benamen pluralizme dini. O näme manyda ki, şu form düşündirýärler, her kim her dini intihap etse aga maksady Hudaý, ahyrda näme etjek jenneti boljak. Halinki Kuran serahaten aýtýar, Ve men ýebtegi gaýral islami dinen felen ýugbele min. Her kimiki yslam dininden gaşy bir dini ygtyýar etse, talap etse Allah hergiz şondan kabul ediljek däl. Tenha dini ki Allah Tagalaň ýanynda makbul, ta kyýamy kyýamat, tamam edýän güzeste mensuh boldy we Yslam şolaň nasyhy, tenha dini makbul Allah Tagalaň ýanynda şu dini Yslam. Ondan başga hiç bir dini Allah Tagalaň ýanynda kabul däl. Ýani sen şu şuparyň içine almalylar ki Ýahudiýet de özüne bir judagana bir din işi. Mesihiýet de özüne bir judagana bir din işi. Hä bir wagt din müşrik. O müşrigi ekipdirler başyjak çykypdyr bu wagt. Ol küllen şu wagt küllen bir dini däl Allah Tagalanyň ýanynda ýani. Belki tenha dini makbul bes ki şu Kuran Resulullah we ema akaid we amal islami ondan başga hiç bir zat Hudaý Tagalaň ýanynda kabul däl ýani. Onsoň bu taýdan inşallah hemmet edeýli we el ele bereýli din islamdan hefazat edeýli. Duşmen taraşy etmäli öz ýanymyzda özümizden. Bagan duşman gerek bolsa ine şu ýehudi nesara hakykatda bir duşmanş. Bir Şu günki mütäessifana biziň aramyzda islamy biz fakat şu namazo, namaz jamato, arazo, zekato şu zatlara hulas edigdi. Halinki islam musulmandan tagazasy ki hemme zadyndan Hudaý üçin geçsin. Hiç bir zady Hudaý Taala Kuranda aýtman goýmapdyr. Oza Kurany okyp bereýin. Kul aýt eý Resuly Huda, in kana abaukum eger siziň atalaňyz, we ebnaukum oglan-uşaklaryňyz, we ihwanukum doganlaryňyz, we ezwajukum zenanlaryňyz, we aşiretukum taýfaňyz, we emwalun iqtaraftumuha gawarýan mallaryňyz, we tijaretun tahşawna kesadaha ol bir tijaret ki gorkýaňyz şonuň kesat bolmaklygyndan, we mesakinu tardawnaha gawarýan gawarýan jaýlaryňyz, ahabbe ileýkum minallahi we rasulih siziň ýanyňyzda muhabbetliräk, gawrak bolsa Hudaý bilen pygamberiň muhabbetinden, Allah we Resulyň dininiň muhabbetinden. Elbetde ki, şu zatlaryň bir tebigy bir muhabbeti bar. Emma ol wagt ki yslam üçin feda etme bolýar. Yslam üçin jan bermeli, yslam üçin mal bermeli, yslam üçin hemme zatdan geçme bolýar. Kuran aýtýar ki, şularyň hemmesinden geçmeli. Ahabbe ileýkum minallahi we rasuli. Siziň ýanyňyzda gowrak bolsa Allah we Allahyň Resulynyň muhabbetinden we jihadin fi sebili. Allahyň ýolunda gylyç alyp dünýäni uruşmaklykdan. Eger şu zatlar siziň ýanyňyzda muhabbetliräk bolsa, feterabbesu hatta ýe'tiýallahu biemrih, pes gözleşiň ki Allah Tagala öz azaby bilen gelsin. Şu gün ummeti musulman eke şu form gatla garyp bolup gan dökülýär, fagada fagat amyly esli şu ki, biz musulmanlaryň şu zatlar ýüreginde näme bolagly, külle muhabbeti artygly we şol Allah Tagalanyň azaby şu gün biziň başymyza gelegli. Wallahu la yehdil kawmel fasikin, Allah Tagala fasyk kowumy hidaýat etmez diýýär. Ýagny wagty bir ynsan bir musulmanyň wujudynda şu ýaňky zatlaryň muhabbeti, ol Allah we Resulyň muhabbetinden we diniň muhabbetinden we Allah ýolunda jan bermekligiň muhabbetinden güýçli bolsa, ol Allah nauzubilla ol adama küllen fasyk diýip aýtdy. Kişiň hakynda biz Hudaýdan gorkmaly. Wagty ki, hä her kim Hudaý Tagala elinden gelýäni isleýändir. Biz musulmanlaryň mütäessifana zendigisi, zendigi enkebuti bolugly. Hudaý Tagala Kuranda bir suräň adyny Enkebut, möý dakypdyr. Sen şu möý möýi bir gözle, ertden agşama öz daşyna dolaýar. Biz musulmanlaryň zendegisi, zendegi enkebuti. Maturada maşyn aljak, maşyn ony maşyn peýunça peýkan, soram praýd, soram perşiýa, soram öý saljak, soram öz daşyna sen gurjak, ýene bir atjak, gije gündiz näme etýär, fakat öz daşyna dolaýar. Eýni möýüňki ýaly fakat öz daşyny dolap gezipýär. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir, jepasy köp bolup ahyr zulumdyr, bir adam allap gezipýär, allanmaýly muňa. We inşallah dini öňe gitmeklikden çürim her bir zähmeti çekeýli we her bir zada teýýar bolaýly. Her gaýsymyz elimizden gelýän işi edeýli. Magtymguly özge dini bozdular, yklym yklym şäher şäher gezdiler. Şäher şäher gezipdirler sahabalar. Kim maňa saňa şu günki musulmançylyk getipdir. Eger şolar yslam işi namazy Kurany namaz jamato bilmeýän zikro zekato arazyda hulas eden bolsa şu günki gün maňa saňa külen musulmançylyk nesip etjekkä diýýäni. Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler. Şu günki gün şäher, şäher kafyrlaryň üstüne barmaklyk a dursun, musulmany binamazyň üstüne barmaklyk, meni seni musulmanyň ýanynda beter bir geň zat bolupdy. Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler. Jepa çekip din yslamy düzdüler. Altmyş üçünde geçdi Muhammet sallallahu aleýhi we sellem. Kynçylyk bilen gelipdir we şu günki günem kynçylyk isleýär. Eger meni sen zähmet çekmesek, Allah Tagala Ashaby Fili ki Mekgäni gelip dargatmana gaýtdylar. Eger meni sen wagtyky Ashaby Fil dargatmana gaýtdy, bir nefer ýokdy Hudaý Tagalaň öýüni hefazat etsin. Allaň özi awajynjyk pişejik guşlary iberdi, öz öýünden hefazat etdi. We bu günki gün hem şu günki gün eger meni sen özümizçe Yslamyň we Kuranyň we dini mezhebiň Çi, öňe gitmekliginden we kafirleriň öňünde durmakdan sert bolmakdan eger öňe gelmesek, özümizi piş etmesek, Allah Tagala diýýär, Ve in tetevellew ýestebdil kawmen gaýrakum, Eý musulmanlar, eger siz diniň hüzürsinde el çekseňiz, eger dine kömekçi bolmakdan el çekseňiz, başga bir kowum siziň ýeriňize gelip eder diýip. Başga bir millet geler näme eder, kafirleriň üstünde töňkeler, kafirleriň üstünde tebliğ ederler, kafirleri musulman ederler. Biz inşallah Taala el ele bereýli we dini yslamdan hefazat edeýli we her haýsymyz ýaňky aýdyşymyz ýalak öz elimizden gelýän işi edeýli. Her kimde bir Allah istedad iberipdir, birinde dil bar, birinde ilm bar, birinde fikir bar, birinde kuwweti bazu bar hasy jawalda. Hä? Şu kuwweti jawanyny bihut ýerik sarf etmäýli. Aleýhi yslam bolmasyn ihtilafata dahyl edençeli. Hudy yslamyň duşmanlarynyň aleýhine bolsun inşallah Taala. Allah Taala azajyk aýdan gürrüňiz inşallah hemme kemçiligi bilen hopba bir sokanrany diliň çolaşaýa bir zat edaýa bir wagt aý bolmalyny bolmalya diýip aýdapdyryn Hudaý saklasyn hemmesini Allah Taala afw etsin we şu azajyk zähmeti bizden we sizden inşallah Taala kabul etsin we öz jami ähli sünnet we jemaat ne tenha Türkmenistanda külli dünýede inşallah Taala şonuň ýahudi nasaranyň öňünde durmaklygyna inşallah Taala sebep aýlandyrsyn. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.